Salam gadyrdanlar, ertiriňiz haýyrly bolsun. Hem saglykly, hem hem bereketli bolsun diýip, bu günki wideomy çekmekçi. Organizmimize gerekli bolan üçlü witaminlerden biri kalsium, magnezium hem hem zink. Ony süňklem bek bolsun diýip içýän günde irdenjik. Ide indikisem jinşeng, jinşeng roho. Bu da gaharjaňlyk Sistemamyzyň rahat saklanmagy üçin, günüň dowamynda ýolda yzda trafikde galanymyzda-da gaharlanmazlyk üçin onam özümi goramak üçin bunam içýän. Soňundanam günde sypdyrman içýän witaminlerimden birem witamin C. Witamin C näme etýär? Witamin C biziň ganymyzy arassa saklaýar. Soňam daşyndan günüň dowamynda daşyndan bilmedim zyýanly maddalar bolsun, Köçeden geçip barýarkaň benziniň ysy bolsun, şol ýaly hapa nemelerden organizmi goramak üçin iň esasy zat. Onnoňam iň gowy ulanýan witaminlerimden biri witamin 12. Bunuň ulanyş usuly gatan hap. Witaminiň 12-niň içinde wişniň tagamy bar. Wişni meň iň gowy görýän fruktylarymdan biri. Oň üçinem saglygymy süýji tagamlar bilen goramak iň esasy zat meň üçin. Soňam günüň dowamynda iýjek syçjyň bolsun, işlekli bolsun, haýwan ýagyny biziň naharlarymyzda köp ulanany üçinem damarlaryň içinde damar dykanma bolmasyn diýibem çin çitasan içýän. Oň üçin size-de saglykly ömür arzuw edip wideony jemleýän. Özüňize gowja serediň, sebäbi siz oňa mynasyp.